Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynda türkmen bedewiniň milli baýramynyň dawaralarynyň çäklerini gurulýan. Ahal-teki bedewleriniň gözelligini şekillendiriş we amal haşamsyny goturyň eserlerini, neşir önümlerini, fotosuratlarda, tele ýaýlymlarda çeper beýan etmek boýunça suratkeşliň, heykel taraşlyň, halyçylyň, zergärliň, fotosuratçylyň, neşirgä diýişgärleriniň, dizaýnerliň, teleoperatorlaryň arasyna elan edilen dörejilik bäýatlaşanyň jemleýici tapgyrynyň sergit geçirildi. Däp boýunça her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenbesinde geçirilmegi ýoly goýulan türkmen bedewiniň milli baýramyny ätibetli geçirilýän şeýle sergi türkmen atlarynyň şöhratyna bagyşlanan bayramçylyk şäherleriniň biridir. Ahal-teki bedewiniň gaýtalanmaja keşbi, häsiýeti, duýgurlugy, täsin zekini, eserleriň awtorlaryny, şahirana mazmuny hemde päkide güýç guwaty beklenen dörli keşpleri döretmäge ruhlanyrdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hakyky ýokary göterilişi başdan geçirýän ýurdumyzyň atçylygynyň ösürilmeni höwetlendirmek, bedewliň şöhratyny artdyrmak maksady bilen gahrman arkadaýymyz tarapyndan başlanýan işler netijesinde her ýyl bir näçe ajaýyp çärilen geçirilmegi ýola goýuldy. Munyň özi ýurdumyzda halkymyzyň meden mirasyny gorap saklamagy, hususan atçynatlyk işine ninengsi üns berilýän onuň ýene-de bir suwtnamasydyr. Türkmen bedewiniň milli baýramyna ätibetli, şunuň ýaly dörejilik beýatlaşanyny geçirmäge döredýän mümkinçilikleri, şertleri üçin millili ýyrmyda hemde arkadaly gahrman serdarmyza tüý sürekden hoşarlyk sözler beýan edildi. Çäreň ahyryna ahal-teki bedewi ýaly täsin tebigy gözelligi sungut eserlerini çeper beýan etme ugrundaky dörejilik beýatlaşanyň ýeňçileri elan edildi.